Salam mehriban dostlar, Ýörüte enesi üçin kiçiräjik video taýladyk. Bu videomuz ses ýazgylar studiýasy barada bolar. Ýagny ses ýazgylar studiýasyna ilkinji ädimler, gerek bolan tehnikalar barada gurrun ederiz. Ýogsa da kanala agza bolmagyňyz hemde pikirleriňizi galdyrmany unutmaň. İlki bilen bize gerek bolan gural bu ses kartasy. Ýagny bu ses kartasyň üstü bilen biz mikrofonlary, bir näçe saz gurallary birikdirip programmalaryň üstü bilen kompýuterimize ýazyp alabiliýäs. Mikrofon. Bu mikrofonlar Ýörüte ses ýazgylar studiýasy üçin niýetlenip, bularyň bir näçe görnüşleri bar. Bu görýän mikrofonumuz C Electronics firmanyň Gemini 2 lampowy mikrofonu bolup durýar. Bu gara mikrofonumuz bolsa C Electronics firmanyň X1 kondensatorly mikrofonu bolup durýar. Ses çykarjy monitor. Bu monitoryň ady Adam A8X. Bu bolsa kulaklyk bolup naushnik diýär, AKG K55 Sennheiser HD 650. Bu görýänimiz MIDI kontroller Roland A800. Mehriban dostlar, bu tehnikalar men öz studiýama degişli. Eger siz gyzyklandyrýan soragylar bolsa kommentariýada galdyryň.